Meclise Merkezi Aziya yurtlarynyň suw hyjylyk pudoklarynyň ýolbaşçylary, wekilleri hemde hünärmenler gatnaşdylar. Döwletleri gutgaşdyrjy suw hyjylyk toparynyň mejlisinde toparyň agzalaryny hemde araly halat etmäň halkara ganatynyň ýerine ýetirji komissiyanyň ýolbaşçylygynyň çykyşlary dinlendi. Mälim bolşaýly döwletleri gutgaşdyrjy suw hyjylyk toparynyň işiniň maksady esasy suw serişçilerinden her bir döwlet üçin her ýyly suw ulanmak boýunça çägi tasdiklamakdan, şol sany uly suw howdanlarynyň işiniň tertibini işläpdirmekden hemde tasdiklamakdan suw serişçileriniň hakyky derejesini uralyp, sevtiň suw serişçilerini dolanyrmakdan ibaratdyr. Şeýleheme aral deňdiniň gowramagy we suw serişçileriniň azalmagy bilen bagly ekologiýa maksatnamalaryny işläpdirmek we ýerine ýetirmek, derýalary hemde aral deňdine suw bermek boýunça her ýyly möçürleri kesgitlemek hem bu toparyň esasy wezipalarynyň hatyryna girýär. Daşgow şu gowramak we Merkezi Aziya ýurtlarynyň durnukly ötüşini üpçünetmek boýunça sebetleýine hyzmatdaşlygy utgaşdyrmak, şeýleheme dolanyrmak bolsa, arary halat etmäň halkara ganatynyň durnukly ötüş boýunça döwletleri toparynyň esasy maksatdyr. Mejliste aral deňdiniň giňişli bilen bagly ekologiýa, suw hyjylyk we durmuş ykdysady ýagdaýlary ösdürmäge gönükdirlen möhüm meseleler boýunça Merkezi Aziya döwletleriniň prezidentlary tarapyndan öňe sürilen teklipler we başlanyşlaryň ýerine ýetirilişi boýunça pikir alşyldy. Mejliste gatnaşjylar tarapyndan Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk masalalarynyn başlygy Gahrman Arkadamyň 2015-nji ýylda Koreýa Respublikasynyň Tegu şäherine geçirilen 7-nji Bütündünya Suw forumuny eden taryhy çykyşyny uranyp, häzirki wagtda Türkmenistana hormatly prezident bilen ýolbaşçylygyna suw diplomatiýasynyň netijeli durmuşa geçirilýänligi hemde onuň täze köp taraply syýasy diplomatiýa gatnaşyklary ösdürmek üçin ygtybarly gural bolup hyzmat edýänligi aýratyn bellenilip geçirildi. Mejlisiň dowamyny oňa gatnaşyjylar soňky ýyllarda dostlukly goňşy ýurtlaryň döwletleri utgaşdyrjy suw hyjylyk toparynyň agzalarynyň hyzmatdaşlygyny işin häsiýeti ewolýanlygyny, tutuş sebäbi üçin möhüm bolan suw serişçilerini rejeli peýdalanmak ýaly meseleleň çözgüdüne alalaşykly çemberleşmelen işiňleşenligine kanagatlanma bilen bellediler. Çykyşlarda suw hyjylygy boýunça döwletleri hyzmatdaşlygynyň guralaryny kemilleşdirmek boýunça sebetdäki ähli döwletlerle netijeli gepleşikleri dowam etmeň möhümdigini ygtyly. Mejlise gatnaşyjylary döwletleri utgaşdyrjy suw hyjylyk toparynyň nowatdaky mejlisiniň meýilnamalaryny gözden geçirip, bu podukdaky hyzmatdaşlygy giňeltmek barada aýtdylar. Hemde toplanyny oňaýyn tejribeleri arşmak, hemde öňde barjy halkary iş tejribelerini ulanmak babatda bildirilýän gyzyklanmalary mälim etdiler. Mejlise sevtiň suw serişçilerini netijeli we tygyşetli peýdalanmak, aral deňdiniň başyny suw üçinçiligini hemde ekologik ýagdaýy gowranyrmagy ýardam bermek, şeýleheme 2024-nji 2025-nji ýylyň güýz gyş mewsüminde suwdan peýdalanmak boýunça çaklanylan möçürlere degişli meseleler aralanyp maslahatlaşyldy. Mejlisiň jemler boýunça döwletleri utgaşdyrjy suw hyjylyk toparynyň inneki mejlisiniň geçiriljek ýeri alalaşyldy hemde degişli tesýürname gol çekildi.